Türkmen häkimetleri 10 ýyldan gowrak wagt bäri azatlıktan mahrum edilen adam hukuklaryny gowraja aktivist Mansur Mingelowy boşatmak meselesine seretmege wada berdiler. Bu arada Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň wekili Birleşen Milletler Guramasynyň jins taýdan kemsetmeleri ýok etmek baradaky komitetiniň Türkmenistandaky ýagdaýa bagyşlanan maslahatynda aýtdy. Türkmenistanda ýaşaýan buluşlaryň hukuklary ugrunda göreş alyp baran Mansur Mingelow 2010-njy ýylda ençe aýplama esasynda 22 ýyllyk azatlykdan mahrum edildi. Mingelow ketilen işe onun öze we tarapdarlary siýasy matlaply diýip adlandyrdylar. Gararsa Türkmen News neşriniň habaryna görä Mingelowyň akbaly 22-nji awgustda Birleşen Milletler Guramasynyň jins taýdan kemsetmeleri ýok etmek boýunça komitetiniň maslahatynda ýene bir gezek gozgalypdyr. Birleşen Milletler Guramasynyň wekilleri Mingelowyň boşadylmagy meselesiniň Adam Hukuklary Komiteti tarapyndan 2023-nji ýylyň mart aýyna gozgalanyny ýatladylar. Muňa jogap hökmüne Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň orunmasary Wefa Hajiýew bu mesele seredilýändigini we karar barada komitete habar berilejekdigini aýtdy. Diýilip maglumatdy bellenýär. Şeýle-de Türkmen News neşri ministriň orunbasary Hajiýewiň Mingelow arada aýdanda onuň adam hukuklary boýunça aktivist statusyny ýaňsylandygyny we Mingelowyň neşe gaçakçylygynda ýagny 6 kilograma golay tirýek bilen tutulmakda aýplanandygyny öňe sürdi. Kimdir beri munyň adam hukuklaryny goraýjydygyny, özüne bir zatlaryň oklananyny süýhelenýän bolsa 5 kilogram oklanmaýar. Siz muny gowulýarsyňyz. Diýip Hajiýew neşriň maglumatynda çetirlenýär. Mansur Mingelowa garşy 2010-njy ýylda gozgalan iş, onuň dogany degişli bolan neşe sowdaty meselesi sebäpli tutsak edilen wagtynda ýenjilmegini jogapsyz galdyrmazlyk kararyndan soň başlanypdy. Mingelow Türkmenistanyň prezidentina, prokuratura, Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky elçihanasyna we Ýewropada howpsuzlyk hem hyzmatdaşlyk guramasynyň edarasyna hat ýazyp, diňe bir ýenjilenligini habar bermek bilen çäklenmän, eýtim buluç etniki toporynyň agdalary babatynda edilen gynamalar barada hem maglumat ýollapdy. Mingelow bir näçe jenaýat aýyplamalary esasynda 22 ýyllyk azatlykdan mahrum edilende we berk düzgünlik koloniýa ýerleşdirilende özüne ýönkelen günäni ret etdi. Protest hökmünde Mingelow koloniýada açlyk eglan etdi we öz ýagdaýyna adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalarynyň ünsüne çekdi. Adam hukuklaryny goraýjylar aktivistiň tutsak edilmeginiň asyl sebäbiniň onuň Türkmenistanda soňra ýok edilen sagdyn jemgyýetiň howpsuzlygyny goramak boýunça döwlet gullugynyň işgärleriniň we neşe polisiýasynyň jenaýatlaryny paş etmegi we bu maglumatlary köpçülüge mälim etmegi bilen baglydygyny hemde häkimetleriň ondan ar alýanlygyny aýdýarlar. 2021-nji ýylyň oktyabr aýynda Mingelowyň saglygynyň yaramazlaşanlygy belli boldy. Türkmen News neşriniň habar berýäli Mingelow inçe kesel we saglygynyň gowşaklygy sebäpli güýçlenen osteomiyelit keseli bilen Liwap vilayatyndaky LBK-11 berk rejimli koloniýanyň lukmançylyk bölümine düşüpdir. Bendiniň 2012-nji ýylda tutsak edilen wagty döwülen aýagy çüýreýär. Lukmançylyk bölümine zerur dermanlar ýok. Garyndaşlaryna COVID-19 karantin bahanasy bilen derman geçirmäge ruhsat berilmeýär. Umuman Mansury halas etmek üçin başga ýagny has gowy hasaplanýan Mar vilayatynyň MRB-15 türme hasanasyna geçirmek zerur. Ol ýerde ony 2018-nji ýylda bir gezek halas edipdiler. Diýip Türkmen News neşri ýazypdy. Tutsak aktivist Mansur Mingelowyň Türkmenistanda ýaşaýan maşgala agdalary hem häkimetleriň basyşyna tezewar bolýar. Türkmen häkimetleri aýal gyzlaryň daş keşfine gödäwçiligi gaýtadan güýçlendirýär. Günübatar Türkmenistanyň Türkmenbaş şäherine aýal gyzlary gysga saç gadagan edilýär. Saç boýaglary çäklendirilýär. Durmuşa çykýan gyzlaryň gelin toýlaryna daş keşfi standartlaşdyrylýar. Şeýle-de dodaklaryna botoks etdiren we saçlaryny açyk reňke boýadyp emeli kirpik ýa-da dyrnak goýduran denanlar ýydarlanýar. Azatlyk radiosynyň habarçylaryna görä aýal gyzlaryň daş keşfini gödäwçilikde saklamak çäreleri soňky wagtlarda häkimetler tarapyndan has guramaçylyklar alınıp barylýar. Munyň bilen baglykda ýerli häkimligiň düzümine ahlak terbiýesine gödäwçilik edýän ýöreýte topar döredilipdir. Bu topar denanlar guramasy ýerli polisiýa idaralary we salgyt gullugy bilen birlikde iş alyp barýar. Ýöreýte topar gözellik salonlaryna gödäwçilik etmek, durmuşa çykýan gyzlaryň toý libaslaryny we daş keşfini milli standarta laýyk getirmek hem-de aýal gyzlaryň arasyna düşündürüş işlerini geçirmek ýaly wezipeler bilen borçlandyrylýar. Galy berse-de Hazaryň ýakasyna ýerleşýän şäherde soňky bir näçe güniň dowamyna aýal gyzlara gizlenlikde botoks
botoks etmek, yüz ýygyrtlaryny aýyrmak ýaly hyzmatlary hödürleýän 3 tany gözellik salonunyň iş totudylypdyr. Ýatasak mundan öňe Türkmen häkimetleri zenanlaryň dodoklaryny botoks etdirmeklerini gadagan etdi. Hususan 2022-nji ýylyň aprelinde häkimetler zenanlaryň daş keşfine gödegçiligi güýçlendirip bu ugurda gadagançylyklary we çäklendirmeleri täze berendliklere ýetirdi. Şu günler Türkmenmaşyda zenanlaryň saçlaryna terenjam bermek işleri hem häkimetler tarapyndan üns merkezine çekilýär. Dilden görkezme esasyna ýerine ýetirilýän täze düzgünler aýalgylaryň saçlaryny gysgaltmagyny gadagan edýär. Şeýle de zenanlaryň öz saçlaryny diňe häkimetler tarapyndan ruhsat berilen renklere boýamaklaryna ygtyýar berilýär. Ayal gyzlaryň ýüzlerindäki artykmaç gyllary, maňlaýdaky artykmaç saçlary aýyrtmak, olaryň öz saçlaryny ruhsat berilýän belli renklerden daşary renklere boýatmagy gadagan edildi. Şeýle de mundan beýlek ayal gyzlary öz saçlaryny kelte kestirmek hem gadagan edildi. Diýip bir Türkmenmaşyl zenan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmen häkimetleri zenanlaryň daş keşfine girýän çäklendirmelerini köplenç milli ahlak kadrlary we türkmen däp desturlaryna ıgrarlylyk ýaly wagyz nesihatlar bilen düşündirmäge çalışýarlar. Käbir kosmetik serişdeleriň gadagan edilmegi bolsa wagtly resmiler tarapyndan sanitariýa aladalar bilen esaslandyrylýar. Häkimetler döwlet ýetirligindäki idara karhanalarda işleýän aýal gyzlaryň arasyna wagyz işlerini geçirip olar türkmen gyzgylinlerini mahsus serenjam işlerine tabin edilýärler. Türkmenmaşda aýal gyzlara garşy häkimetleriň gödegçilik çäreleri güýçlendirilýän mahaly soňky bir näçe wagtyň dowamyna şäherde häkimetleriň owodonlyk kesgitlemesine gawat gelmeýän bir näçe zenan polisiýa tarapyndan sorag edilipdirler. Polisiýa tarapyndan ýygylanýan we soraga çekilýän aýal gyzlaryň arasyna dar we gysga egneşikde saklanan zenanlar dodoklaryny botoks etdiren ýa-da emeli kirpik, emeli dyrnak takdyran bir näçe zenan maşgala bar. Habarçymyzyň öwrünen maglumatlaryna görä polisiýa işgärleri aýal gyzlaryň haýsy gözellik salonlaryny emeli kirpik, emeli dırnak taktıranyklary ýa-da botoks etdirenlikler bilen gyzyklanýarlar. Şäheriň ýerli polisiýa bölümine 4 sagat töweregi dowam edýän sorag edişliklerde owodonlyk çyzygynyň daşyna çykan aýal gyzlar düşündiriş hatlaryny ýazandan soňra polisiýa bölüminden boşadylýarlar we şäher hastahanasyna gan analizlerini tapşyrmaga mejbur edilýärler. Büdjet edaralaryny işleýän aýal gyzlar häkimetleriň gözellik kesgitlemesine boyun egmedik halatyna birinji gedek bagyşlanýar, ikinji gedekde iş ýerinden boşadyljakdyklary duýdurulýar. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda adam hukuklaryny bozmakda, şol sanly aýal gyzlaryň hukuklaryny kemsitmekde tanqid edilýär. Häkimetler aýal gyzlaryň daş keşfine, olaryň saç renkine, gysga ýa-da uzun saç goýbermeklerine we egneşiklerine çenli gatşyp bilýär. Aşgabatda ýaşaýjylaryň ençemesi neşe maddalarynyň täsirine meňdeş duýgulary döredýän garındylary içýän ýaşlaryň gözi görteli köpelýändigini aýdyp bu ýagdaýa alada bildirýär. Olar bu ýaşlaryň hem özlerine hem de jemgyýete howp hawandyrýandygyny aýdýarlar. Bu ýaşlar energiýa içkileriniň içine dermanhanalarda reseptsiz satylýan baralgin ýaly dermanlary köp mukdarda goşup içýärler. Bu garyndy neşe maddalarynyň täsirini meňdeş duýgulary emele getirýär. Şeýle garyndylar içýän ýaşlara köçelerde, şeýle de öz ýaşaýan etrapçylaryny hem duş gelse bolýar. Diýip Parahat etrapçysynyň bir ýaşaýjysy 25-nji awgustda Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Internetde köpçüligi el ýeterli bolan ilmi işlere görä umumy ady metamizol bolan bu derman diş, kelle, boğun, nerv, myşsa ağrılaryny, şeýle de operasiýalardan we agyr şiketlerden soňky ağrylary azaltmak üçin ulanylýar. Ýöne ol aşy köp mukdarda peýdalanylanda ýa-da spirtli içkiler bilen ulanylanda aşgadan dem gysmak, gan we ýürek damar problemalaryny emele getirip güýçlendirip bilýär. Dünýäniň käbir ýurtlarynda lukmanyň görkezmesi bilen satylýan bu dermany Türkmenistanyň dermanhanalarynda hiç ýyly görkezmesiz satyn alyp bolýar. Ýaşaýjylar ýokarda gurrun edilen garyndylaryň aşy köp sarp edilende hasta hopludygyny, ýaşlaryň aňyny zäherleýändigini aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä ýaşlaryň özlerini bilmän daş töweregindäki adamlara agresiýa görkezip ziýan ýetirýän halatlaryny hem köp duş gelse bolýar. Şäherde amallaşdyrylýan jinaýatlaryň köpüsine jinaýaty amal edeniň neşe maddalarynyň täsiri astyna bolanlygy, neşe maddalarynyň täsirini meňdeş duýgulary döredýän garyndylar içenligi aýdylýar. Polisiýada bu barada maglumat bolsa da,
Bu açaçan köpçülüge aşkar edilmeýär. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Aşgabatly bir lukmanyň habarçymyza gurrun bermegine göre neşe maddalarynyň täsirini döredýän garyndyları uzak wagt bäri we aşy köp mukdarda ulanýan ýaşlaryň arasynda içki organlary çöküp aýatdan ötýänleri hem az däl. Şu aýyň başynda howdan etrapçasynda bir ýaş oglan aradan çykdy. Ol şol garyndylaryň täsirinden helak boldy. Bu ýaşlaryň ölüminiň asyl sebäbi açaçan aýdylmaýar. Olaryň aşadan içege, böwrek, bagyr näsadlygyndan ölendigi aýdylýar diýip Lukman belledi. Adatlyň ýokarda aýdylanlar we olaryň mümkin sebäpleri barada Aşgabatyň saglygy goraýyş bölümünden we polisiýa müdirliginden kommentari almak synanşyklary oňy netije tapmady. Türkmenistanyň media serişdeleri indi ençeme ýyl bäri ýylda adyndan bir gedek ýurtda tutulan neşe maddalarynyň ýörite peçlerde ýakylyşyny görkezsedi. Ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada mesele gozlamaýar. Ýurtda neşe maddalaryndan ýa-da olaryň täsirine meňdeş duýgulary döredýän garyndylardan peýdalanýan raýatlaryň sany baradaky statistika hem ilat köpçüligine mälim edilmeýär. Ýöne ýurdun dürli sebitlerindäki habarçylarymyz we çeşmelerimiz Türkmenistanda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň arasynda dermanhana narkomanlary diýilip adlandyrylýan ýaşlaryň göz görtele köpelýändigini mundan ozal hem habar beripdiler. Olar soňky ýyllarda artýan ogurlyk we talaňçylyk hadisalarynyň esasan bu ýaşlar tarapyndan amala aşyrylýandygyny hem aýdypdylar. Türkmenistanda döwlet garaşsyzlygynyň nowatda aktinesine gabat gurnolýan köpçülikleň mejburi çärelerine gatnaşdyrmak üçin vilayetlerden büdjet işgärlerini Aşgabada getirýärler. 27-nji sentýabrda belleniljek ýurt garaşsyzlygynyň 32-nji ýyl dönümi bilen bagly taýýarlyk işleri sol sanda marşirowkalar hem ýaýwanlanýar. Balkanda howpsuzlyk gullukları Aşgabatdaky şowhunly davaralarda, şol sanda konsertlerde çykyş etmeli medeniýet we sunwat işgärlerini barlaýarlar. Bizden adat çowalşýaly 3 arka maglumatlary soralýar. Mundan soň paýtagta iýberýärler. Dip şu aýyň ortalaryna Aşgabada ýollanan türkmen masyly sunwat işgäri habarçymyza gurrun berdi. Ol özleriniň durly dawarlarda ýerine ýetirmeli çykyşlaryny ilki ýerli ýol wasatynyň öňünde görkezendiklerini ol oňlandan soňra ýazgy edilen çykyşlarynyň ýene bir gedek tasdiklatmak üçin paýtagta iýberlendigini aýtdy. Aşgabatda ýer sagat 8:00-dan tä 18:00 çenli dynysyz repetisiýalar geçirilýär. Häkimlikden hem her gün diýenýaly gelip barlap gidýärler. Beýleki velayetlerden getirilen tansçylar, medeniýet işgärleri, şol sanda çağalar hem biz bilen taýýarlanýarlar. Mundan boyun gaçyrjak gumanaň ýok. Diňe tansiýa aýdym däl. Egerde başga ýygnaklara ýa maslahatlara tomoşaçy ýetmese, onda boş oturguçlary özlerimiziň doldurmaly boljagymyzy hem duýdurýarlar. Dip söhbetdeşimiz belledi. Ol 27-nji sentýabrda guraljak dawaralarda ýa-da telewizioniýa üçin ýazgy ediljek reportajlarda geýmeli milli libaslaryny hem öz hasaplaryna satyn alýandyklaryny aýtdy. Aşgabatdaky ähli çykdyjylarymyz hem öz boynumuza, hökümetden, edaradan goşmaça pul kömegi ýok. Arzyňy aýtmakdan geçen, başga bahana bilen ırsarap işiňden kowmasalar razy bolduk. Dip 30 ýaşlaryndaky sunwat işgäri belledi. Bu aralykda Garaşsyzlyk bayramynyň öňýany Aşgabatyň büdjetçileriniň hem gatnaşmagynda mejburi taýýarlyklar, sol sanda marşirowkalar badalýar. Türkmenistanyň kronikasy nesri paýtagtdaky bu çäreleriň 21-nji awgustda başlanandygyny, döwlet işgärleriniň saat 15-i çelini iş ýerlerinde bolup, ondan soň hem Dağdan stadionunda saat 16-19 aralygynda marşirowka edýändiklerini habar berýär. Nesir adamlaryň öýlerine gizi saat 8 töwerekleri dolanýandyklaryny, seýlede mejburi meýletin geçirilýän bu çäreler üçin gosmaça tölek edilmeýändigini, sol bir wagtda olardan ähli wezipe borçlaryny dogly ýerine ýetirmek talap edilýändigini nyktaýar. Türkmenistanda büdjet işgärleri esasy wezipe borçlaryndan başga-da mejburi köpçülikleň çärelere, sol sanda arasaçylyk işlerini, köçeleri süpürmäge we paxta ýygymyna gatnaşmaga mejbur edilýärler. Türkmenistan 2017-nji ýyla çelini Garaşsyzlyk bayramyny 27-nji oktýabrda, ýagny 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň düzümünden çykýandygyny yglan eden tenesinde belleýärdi.
Emma mundan 6 ýyl töweregi ozal sol wagtky prezident Gurbanuly Berdimuhammedow garasylmadyk ýagdaýda garaslylyk gününi bir ay öňe süýsürdi. Ondan öň çärik asyr dowam eden bayramçylyk tenesiniň halka geňişmezden üýtgidilmegi boýunça suçaka çelini resmi düşündürüş berilmedi. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň synçylaryň we aktivistleriň köpüsi 27 oktýabry goşa bayram hasaplaýar. Bu hasaba görä Suyul täze Türkmenistanyň düýbüniň tutulanyna 99 ýyl, garasyz bolanyna 32 ýyl bolýar. 21 Awgustda Mary welaýatynyň merkezi şäherinde yerleşen Lälezar bazarynda ýangyn döredi. Wakada bazardaky adyndan 7 dukan dolu diýen ýany ýandy, ýöne adam pidasy bolmady. 24 Awgustda gaýtadan açylan bazarda Sewitin kanun goraýjy we howpsuzlyk işgärleri gözegçiligi ýeti güýçlendirip, ýanynyň bolan ýerini surata ýa video düşürmek isleýän raýatlary tutsak edýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň çeşmesi Aşgabatdan maglumat berdi. Ýangyn gündüz wagty boldy. Şonda bazarda alyjylaryň azlygy sebäpli adam pidasy bolmady. Hemme adam ýangyn ýerinden gysagly gaçyp gidipdir diýip çeşmämiz aýtdy. Waka şaýat bolanlaryň çeşmämize gurrun bermegine görä ýangyn söndürjiler wakanyň bolan ýerine çaltlyk bilen gelip desine ýanyny söndürdiler. Muňa garamazdan wakada azyndan 7 dukan we onuň içindäki haritler dolu ýandy. Söwdägärleriň anyk näçe ziýan çekenligi belli däl. Ýöne olar takminan 20-30 miň dollarlyk söwda haritlarynyň ýanyny aýdýarlar. Bu dukanlaryň arasyna azyk parfümeriýa we kosmetik haritlaryny, spirt içkileri, tehnologik enjamlary, şolhana telefonlary satýan dukanlar bardy. Diýip çeşmämiz bellidi. Ýanynyň döremegine nämäniň sebäp bolandygy barada resmi maglumat berilmeýär. Ýöne muňa elektrik üçünçiligindäki näsazlygyň sebäp bolan bolmagynyň mümkindigi aýdylýar. Resmiler ýanynyň ot ýakylmagynyň sebäp bolan bolmagynyň ähtimallygyny hem derňeýärler diýip çeşmämiz bellidi. Telekeçilere we alyjylara tas 3 günläp ýapylan Niýazow şaýolunyň ugrunda yerleşen bazar 24 Awgustda ýerden gaýtadan açyldy. Ýöne häkimetleriň bazarda gözegçiligi ýeti güýçlendirendigini synlasa bolýar. Her adymda mahkama kanun goraýjy edaralaryň we howpsuzlyk işgärlerini görse bolýar. Olaryň aglabasy raýat eşiginde bolup ýanynyň bolan ýerini surata ýa video düşürmek isleýän raýatlary desine tutsak edýärler we soraga çekýärler. Olaryň esasy aladasy daşary ýurtlara surat, video we informasiýa gitmeginiň öňüni almaklyk. Diýip çeşmämiz kanun goraýjylaryň dukany ýanan telekeçileriň ýanlaryna gelip gidýän adamlaryň ählisiniň şahsy maglumatlaryny ýazyp alýandygyny hem bellidi. Azatlyk ýokarda beýan edilenler şeýlede ýangyn we onuň döremeginiň bolaýmagy mümkin sebäpler barada bazar administrasiýasyndan, Sewitin polisiýa müdürliginden we howpsuzlyk edaralarynyň kommentariýa alyp bilmedi. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň häkimetleri we berk döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri ýurtda bolýan ýangyn, ýol ýa tebii hadisalar barada maglumat bermeýärler.